yok. Neyim çünür. Perman goşulan perman. Dişe şamam medallen goşulan gowum perman. Koy sen ne diyorsun? Gülýärek. Gün wama sizalon Angliýada? Gün baba. Yani seyrek. Buram da sorayım da soğuk dipler. Hmm. Ben soracaktım. Mesela business temasından diyelim. Eğer de bir business temasından özüne mentor görülenler belki bilemek marketing edenler ya da başka bir product vardır. Ondan yerden ne tapıp bile sen fikrince. Indi Buram şu ben kuruluşlar. Adapı listen men ene edil şu prosesi biz şunda hemen user research tarafını olanyas. İki özüme gerek adamlar var mesela designer gerekti man industrial designer. Spesifik tema bir hardware dizayn etmek için Philips'te işleyen bir gayd var ekeni mentorship ver ya free. Ben buna go deyip yazdım ama ne opening line message bilen ne hilektatlar etmek isteyen ondan sonra employer brander deyip bir vardı. Zoom'da Amsterdam'da employer brander. Bunun LinkedIn'de top voice'ların arasında girip yani profili hakikaten aktif sosyal ödü kömür etmeyenim hala ya. Ona da yankı personal branding var da soradım. Personal branding var da ne hilek strateji edip bilen, ne edip bilen. Onun o temada yankı olgay tam follow up etmeye de açık yankılar var. Adapı liste. Onun çotayda Google işleyen, Meta işleyen, yok startup'ı ne olun yankı successful startup exit edene çenli. Şunu yani adamlara da uçma mümkün. Yani onun geçtim bir eventte tanışan adamım olsa mesela halan olsam şun profilini öğrenpilecek adam olsa onlara da follow up e-mail yazan gönü. Tanışanmış at olbul ondan sonra nehilek bir ilk yönü nemeden ok berdi ul esası strateji eğer sen mentorship platformda dev olsan eğer şu tayda neti maksat belli adamlar mentorship gözlüyor ola mentorship beriyor. Yani ondasında tanışan adamlar bilen transactional etmeyecek olmalı. Yani allım merdimli. Ben senden peydam allım sonra sağollayıp gittim derler. İlki bilen bir katlaşık kurmalı, köprü kurmalı. Ondan birinci yolu bir kafede böyle kafe içen, böyle bir nahara giden, abiyede şeyler ya da sonra mengdes bir peydalı nemetmeli ikingen bekvidinge olacak. İki taraflayın bekvidli bir dadi. Yani bolmasa devam eden o şu konversa neme var discussion. Şu diyalog devam etmek için biraz peydalı bir dadi önünden vermeli. Mukadiyen men öz yani business tarafında bolyan demelerden aydınla öz tecrübelem. Peydali diyende ne mesela diyelim ben software engineer hakkında hiç fikrim yok. Bir software engineer bilen görüşüp bilen lama peyda etipler. Ya o tayda peyda şunyalak peyda öyle. Siz eğer student olsanız hiç de bilin o neye mi diyen var. İn peydalılar şolun zahmetine vaktine sağ olsun aytmak. Seya olur size şu vakt ayıryan olsa olur sizden bir neme gözleyen okta. Neme diyeyim? Bir bekvit gözleyen okta. Siz şolun eden vaktine azavına hormat etseniz. Yani hormat etmen gerekiyor. Yani mesela business mesela bir başka bir men ediyen business'ma startup'ma yakın bir startup'ın CEO'su var. Şoňuna gürleşip otyrs. Indi bulay diýen marketing strategiýelerini aýdyp berip otyrka mesela content marketing SEO optimization diýe. Indi men onu bilem ama ýöne men öňki işleyen firmamda tejribem bar. İşte firmaň içindäki strategiýa biz bir kişi bilen 1 milyon trafiğe yetdik de Google'a. Onun olayam gymmatly olaram o wagtda blog geldi mesela. Eýem şu taýda onu baglap bulara satýan da bulara berýän satan wagtda bulara geçirip berýän. Ne bilýän näme bar. Men işleşlem, öňki işleşlem şunu ýazatlar diýär. Ýöne student tok bunda bärde köpüýümde değişdi boljaklar. Hormat görkezmekde adamlara ilki bilen we wagtyny soramak ilki wagtynyň artaýyp bilýän, aýyp bilen okmy göni assertive bolman ýa-ni talapkar bolmagy ýa-ni hasbyp rasypy soramak diýen. Burada yalandan son hani cevap vermedin de diktatsan bir şey vakitler var. Hawa. Lat buran ba adamlar nämçe mentorlarga aslında da bir men pikrimçe ulu soralan biri köp adam başka bir yerine yazmana hemçin şekillerini ulu sebeplerinin biri hemçin bana cevap versin diye. Mesela ADP liste Google'da birini taptım diye hemçin bana cevap versin deyip pikrede adamlar. Başani şop pikir aslında onları yazmaktan korkuyor. Hawa indi mesela şu taýda men özüm indi mesela näçe edýäs şunu diýip men özüme sorasam da ýanky ýalak zady sen mesela men asmanda mentorship etdiňiz mesela ha
Şu zatları özüme soranda ilki bilen her kim durum kariyerasının belli bir başkaça baskançaklarına, başkaça yerlerine her kim öwrenmeli zatlar var. Indi men öwrenjek zadım şu. Men özümün bir zady açık, anyk we gysga baratın içinde size düşündürüp bilýänmi mesela täze düşünmeyen adam. Olmaň storytelling skillim üçin gerek bana birinji bilen. Indi men practice edýän tarapym şol. Şutada wagt aýryp pikir edýän adam birinji bilen. İkinji bilen bir da aýdy oturýarkam men pikir edýän on aýdýan temam. Double check ýa-ni goşmaçy wel näme işleýär. Arkada näme diýilýär? Dogrulygyny test edýär. Hawa. Test gidip oturuyor. Men aýdýan zatym hakykatdan şuny men 2016-dan mysal bir oturýardym da. Yani 2016 diri, 2024 niri. Şol şuny da değişli bolarmy, bolmazmy? Men pikir edip gelýän. Ya da öňümde mesela şuny gün içinde gezip görkam ýanky ýalak bellikler alyp berýän özüme. Yani gürleşmek isleýän, aýtmak isleýän temalarym ýanky 80-20 nädip taýda gurrun berip bilendim. O tarapy var. O taýda mentor berýän adamlar diňe ony näme üçin eden okda. Moralny taýdan nemesi var da adamlara berýän. Özlerini gowdýarlar. Hawa. Biram ýene de bir zat bilemek köplenç menen bir zatlary düşünmäsem, gyzykdan anlasam birleriniň ýanynda bar gürleşmäni goweren. Ýene de bir aýdýan zatlaryň biri adamlar saňa maslahat berende, belli bir temalarda ýanky beren maslahatlaryny pikir edip berenler üçin aslında öldürmüşlerine de ulanmak ihtimallikleri artýar. Zat bolupdylar belki sen gaty kyn bir zatdan geçip gitýänsiň karýeranda, o da sana maslahatlar beren aslında öldürmüşine ulanmayan masada ýanky zatlary şu wagt ulan başlatdylar. Yani olar ýaly özüne peýda etipdiler. Hawa. Yo mene demes tarapyna şoň üçin ikinji bir tarapym eger durmuşda gaty öňe gitmek isleýän bolsa kömek etmeli prinsipim var. Yani adamlar näçe köp adama kömek etsem şol bir hili bilemmi karma diýim senen başga zat diýim men şol zadadyň men edýän gowlugym başgalaryna ýene aýdynda bir dol bütköjük bir tarapdan ýene saňa şol çykýar öňden bilemmi. Ya da ol optimizm seni optimizm etýär belki de bilemmi. Ýa-wa. Men pikirimçe de asıl teň bilen bir gürleşipdik. Ýadyňa çam bilemek bir selsde döretmek, biram almak temasynda sen de tipdiň bilemi. Döretmek, yani bu da bir ýere alyp dursa, hem meşe jemgyýetde aslında alyp dursa, zat bilada hiç zat öňe ýöreme, yani hiç zat gurulmaýar, döredilmeýär, öwredilmeýär. Eger hem meşe consumer bolsa da, şol temada da men pikirimçe mentorlyk asıl almak temasında da bermek temasında da gowdatda berýän adamlar özlerini gowdýar, düşünmän zatlaryna has gowdýar, meselem ya da doğru pikir edip bilmedik zatlaryna has pikir eder. Alýan adamlaram eser, yani gowdaşar. Allah şan soňra üçin. Başka näme temam bary gürleşek? Yo mene başga soralara göre esasy berdi. Kariyera taýýarlanmaga nähil taýýanmaly tema kariyera, nähil taýýan. Indi bilen has köp gitmek isleýän dogrusa ýoluň saýlandan soň we gürleşýän ýa-ni öwrenýän öz mentoryň halypaň saýlandan soň galanda etmek da. Indi spesifik ýa-ni bir tema diýisli product manager bolmak üçin ýa-da ýa-ni inžener bolmak üçin şunu etmek üçin ýa-da spesifik sora bolmasa galanda atlar. Kan bir aýdy oturasat ýok bilenmi? Doğru. Asıl tereditler belki bir yerden bir produktlar. Galany etmek bolýar. Salam diyen adamlara var. Men şu an hällen samamy goşulmagy hatyrlaýar. Şoňa şu an nädem de bolmaly bu men düşünemok. Sen girdiň bir daha edip saňa da bastym, oňa da bastym, intiham bolany bilemok. Bir daha da temada plaşyklyk var. That ja, biram asıl öňki anlaşmalardan bir öňçeki wagtynda da aýdypdyň ChatGPT temasynda. Asıl kariyera bilen baglanşyk zatlarda ChatGPT'den hem ýaman köp taýda görüp barda diýip pikir eden. Hasam başta. Biram hasam utanýan adamlar, meselem
Ama birinin hiç pikir bolmasa, ya-da bir tema hakkında pilata öğrenecek bilemese, hiç pikir bolmasa, ChatGPT aslında hemen gowy başlangıç diýip pikir edýän. Indi şu temada bir praktika HQ diye bir neme var. Aha. Karıcı ChatGPT'nin üstüne AI coach bu technical roller için olan öz curriculumları var da aynı paylaşacağım. Aha. Şu taydan men bunu TechCrunch'ta gördüm bulan haberini. Aha. Şunya tool live editörler deyip. Mhm. Gönük website'larına gittim, scan ettim. Book demo call littura. Gön book demo call'a bastım. Men öğren şu demir ulanma isteyen. Ondan sonra bular bilen gürleştim. CTO'su bilen yankı customer service yalak yankı nemeler bilen. Bular bilen alaştık. Men olara feedback berýän. Komandam ulanýar. Aha. Olaram bana yankını öğretýärler. Näde ulanmaly efektivni. Tool näme yankısı ChatGPT'nin üstüne. Eger ChatGPT'de näme sorajagyň bilmeli. Mhm. Bulara näme sorajagyny bilmesen curriculum taýýarlatdylar. Mesela men product engineer birden başlayan yankı software engineer, product engineer şu taýdan Big Tech'e göre şu taýdak industry olan technical blocklaryny atlaryny hemmesini öğretipdirler, fine tune etipdirler şoňa göre chat modulu. Ve şu taýdan sana sora berýän, soruň rephrase edip berýär. Şunu diýjek bolum diýip. Aha. Hakiki junior için ingerekli. Hatta sen isteyen zaten aydıp bilen koy. Şu an şu taýda rephrase edip berip sana yankıyarak challenge edip goal açıp şeyle. Onda mesela şu an men öz coaching programı başlattım pencerede. Ette şu taýda ulanmaly. Şu ulanılmaly tool'ların arasında gelýär bir yerine. Onda özüm yankıyarak. Indi men başta efektivini ulanıp bilmedim. Soňundan bir sesen bir topar okumalı, etmeli zaten benim ettim. Ben kolik yalam ulanma isteyen idim. Yani badiya sana akıllı bir dostum olur. Hem de pikir var aytıp berýär. Ve referans berýär. Taýda da özünden pikir aýdan ok. Şu taýdan şu injiner aslında şunu nipdir şu temada diýip sana advice berýär. Ana şol gyzykly. İki Lubay Yine temada kariyer- mı ya da software engineering temasında mı? yok. Ine mesela topikler aslında product management, marketing, data, design, finance, growth, HR, recruiting, sales, hemmesi var. Buram dat tölöwdi mi? Tölöwdi da. Adamlar ulan plan. Şu an tölöwli der. Şu an tölöwli der. Pilligi ulan piller da adamlar. Ama şu an Ulasında. onu bilin, ulanı vermeli. Ya da ödüne töleyen olsan ChatGPT ödüne GPT yazmalı yani bunlar yani değişmeye fine tune edilen son öz edeceklerden blank çok olmaya da. Nerede yine şöyle alak bir neme gördüm arada TechCrunch'ta. Yine CEO'su bilen bir co-founder'lar bilen her saat iki yarım saatten yine meetingim var. Bunlarım yine San Francisco'dan startup ne diyorlar? Sen ChatGPT bilen bir prosesler edýän mesela biz özümüz taýýarlanýas aýdaly meni newsletter ýadýan. Şondan mysal berýän. Her hepde men etmedim. Relevant source'lar create etmek. Gidýän eýleden tapşdyrýan, öz okanda atlamada goýuşdurýan bir e-mail edýän. Indi şu taýda men edýän zatym aslında gaýtalan dur her hepde. Indi bular ChatGPT bilen şonu automate etmek isleýär. Men düşünşüm. Indi galana gürleşik görmeli. Ondan men diýen şu website'dan men işleri gözleýän, şu website'dan eventleri gözleýän keywordlar şeyle temalar. Auditoriýam şu ýaşlar şeyle. Şoňa görä maňa linkler tapyp getir we hersinem tabular data ýazyp berýän, Excel'e goýup ber. Ben soňundan haýsy gerek bolsa şonu goýan. Indi şolar şonu etýär. Step by step browser automation. Indi bu men şonu edýän o zaman $50 berjek diýdim aýda. ChatGPT'e berýän. ChatGPT net plan. ChatGPT'nin hem website access, ChatGPT'nin şunu yer access yok. İki sayfany geçik gidip bilen ok. Mesela scroll var. Şolar geçik gidip bilen ok. Ondan sonra ChatGPT şunu edip bilen ok. İki integration'ı aradak nemeni koymak yine özün API ulan edip bilersin. API alın API'nin üstüne yazıp gidip bilersin yani. Mani gönü özün UI'da Hava UI'da gönü drag and drop ol bilen edip bolan o böyle tüşürtler. Indi men kariyera näme peýdasy var tema bilen baglaly kariyera. Indi siz iş gözleýän wagtyňyzda ya da ýa-da mentor gözleýän wagtyňyzda ya da okuyan datlaňyzda mesela blog yazýan personal branding temasyny özüňiziň edýän işleňizi görkezmek isleýär. Şu temalarda automation sizi şu blank screen bir näme bolýar, boş ekrana seredip durmaz ýa näme istem kam, näde başlasam kam diýen problemany aýrýar. Berýän olar bir
Ama gidye ediştiriyor. Şu draft'ta olsa, kararlama bir adam olsa, eyyam sizin elinizde bir zat var. Şonu eylesin düzedip, şu iş listini tap bilýäňiz özüňize, ýani size bolup biljek. Ýani sen Node.js developer bolsaň, meselem aýdaly Java gözleýän işi sen özüň basyp görmek ýerine AI sana gidip hemmesini tapyp getirip berip bilýär. Şoňa peýda. Ondan bil sen gidip özüň kitap oku, sen özüň ýani şoňalak konferensiýelere gatnaş ýa-da mentorship al. Asıl özüň soft skill tarapyna kämilleşdirýän repetitif gidip gözlemeli zatlary AI etdirip bolýar-da. Ya da blog yazan da yeni şun yani. Ya o AI mı? Fikrimce adamların durmuşunu köp antatlaştırdılar. Ve bilemek her kilitlemede olan yanlarına zat bölüpleri programirlemede bir zat badır documentation okudum, coachlanmadım AI'ya mesela beray diyen. Yani şu zat nereden ayrıldılar ya da şonu ulanyp bilmek bar ha. Indi ýa-ni aýda oturkan men gelmeden orta aýdan zatlan brother fresh edip AI developer bir nemet öredin, baz öredin, hype developer, ýa-ni bir AI indi bir developeryň ýerini alyp bilerdi. Balam nereden çıktık arada habarda okamda GitHub'ın CEO'si karşı bir startup'a back invest ediyor. Pul koyarlar. $100 milyon bular investment alıyorlar. İnsan product yok. Ondan sonra bular ne diye magic.dev diye URL şu. Temada super human software engineer. Software engineering ediyenlik üstünde burada etmeni bir software engineer backend'de specialize ediyen olsa, şu backend'de master olsa, şun backend'de diniz. Server side ama, ondan performance computing ama, frontend ama, hemmesini edecek magic. Inni bular, men pikirini okawatyum birinin, yani yadan pikirini şu temada, AI o derecede değil henüz. Onu benim bilyen, kabul ediyen. Yani AI geçen yıl bugün kuvunlu da değerli. 2 yıl bunlardan ChatGPT hakkında Yoktu orada. Yoktu. Ondan sonra men indi nemetçek yani kariyera ne edip taýýarlanmaly. Yani 80-20'den gitmek isteyen uğrunu doğru saylamasam eden azabın miyvesini isleýiň ýaly bermän bilýär. Yani şuňa bir tool çıkýa, bir täze bir product çıkýa, sen ters tutulýan-da, ters. Ama hiç nemedip bilen onun derýän haýsy tarapynda bolýan. Möhümde onun derýä joşunda sen tarapyna joşsa gark bolup bilýän. Şoň üçin gidýän tarapyny saýlamazdan öňürti özüň näme etjeňi bilmeýän bolsaň, şo ýollar geçen adamlar bilen maslahatlaşyp haýsy urda gitjeňi kesitlemek, okamakdan has möhüm. Ondan ýene bu temada productivity diýär, ýani effektiwni bolmak wagtyň bilen geçen diňläp oturýan olan Sam Altman, OpenAI'nin CEO'sundan dinläwäsiň bu adamlar diýä men gören adam öz nemesine aýdýar. Göz ýetiren zadyny. Köp adam diýä sagatlaryň ýa wagtlaryny bölüşdirip zady ýa-ni özlerini effektiv, produktivni boljak bolýarlar diýär. Şo momentlik bilen bir hepdelik, bir aýlyk, bir günlük her neme wara kredit bilersiň. Ýöne diýär şoň ýerine oturup ilki bilen dogry tema fokus bolsalar diýär, dogry tema. O derecede produktivni bolmasalar hem şu taýda geçecek ýollary ýalňyş edilen işden köp netije berjek üçin niye? Aslında o derecede kelläňe dağıtman produktivity freak we oňa Apple oňa o content switching bolýa ol bularla asyl gidýän uğrumy ilki dogry gurup komanda şu ulgaýan şu bideýän izinle ýöreýän adamlar dogry saýlamak. Galan esiň ol squeeze etjek 10%, 20% demek. Ha, elbette AI var, ulanmalı. Yani bärde tema. Sen o taýda ýanky sagatlanma bölýän, onu etýänden beter. Asıl dogry ýola. Öz wagtyna aýryp, şonu dogry saýlamak. Şu meni ýaman ünsüm çekdi bar. O düýün ýanky interviewdan ünsüm çeken atlan ýerde. Ya aslında Navallar ve Kant eşitimi bilemek yani şurada hemen gawy aýda zat aslında. Lama iki tane adam olsa biri şöyle patoloji ýokary bir kariyerede işlenmese, beýleksem patoloji aşağı bir kariyerede işlenmese, ikisem 10 saat edenden soň
Yani 10 000 saat çyndan köp işlenmesem gaty ütköş yerlerde bolar diýdi. Meselem pikret biri afisant boldy we 10 000 saat dünýäň iň gowy afisant boldy. Doğrudan. Dünyanın en gowy afisant bolsa da ýene de näçe gazanjagy, nälerak durmuş ýaşajagyny da edýär. Bugün şunu bilip bilen de, yani şunu 10 yıl sonra nälerak boljagyny bilip bilen. Yani beýleki bir adam pikret biznes naşdy ýa-da software engineer boldy ýa-da de bir zat boldy. 10 000 saat çyndan köp işledenäsem gaty gowy ýerlere gelip bilen. Doğru. Doğru şu gidýän urun. Ana bu näme başga bir anekdota ýa-da temada biraz tema bilen balanşykly şu gidýän urun dogry saýlamak. Indi men özüm investorlaryň ýygynyň alyp bu tuşalar bilen bir näme diýen funding almak üçin. Näme da funding almak bilen? Şu Belgiýede startupma Airflow diýip. Onuň şu taýda geçen Sequoia Capital diýip onu köp kişi bilýändirem şu Apple'a da pul goýan. Ulu bir näme bar? Venture Capital San Francisco'dan. Indi bulan birinji filosofisy näme bilýän? Näme görä saýlaýar? Kam biznesi ilki bilen. Bir biznes gelende öňüne ilki bilen seredýän zady bizde we like big markets. We don't like creating a new market. We like existing big markets diye. Gönü gutarya taýdy. Men niye eksperiment edemek diye. Sen maňa diýsen diye innik 5 ýyl soň diye şu industry şeýle uly bolar diýsen, menen şu taýdyn takista ýok bolsa sen döretmeli bolsaň, şu costly experimentation is costly diye de bolabilir. Indi on go investor tarapynda o bärde has nemeden ok. Onu beýdiýsen SpaceX'e pul goýmaýarlar, goýmadym başta. Indi goýdum bilemek, ýöne SpaceX ýalak raketany uçurup ýyzyna getirýän bir biznese pul goýmak diýemin. Inte bir market ýok. Onda men niye ýöne bar bolan market Uber'a pul goýýar mesela. Uber o däl. Şoňa men Lyft'e goýdum mesela. Lyft Uber döretdi marketi, Lyft'e goýdy bularym pul. Ýa-da Apple döretli kompýuter ýene şon ýalak, Facebook ýene şon ýalak. Ondan indi kariyera saýlanady bular dünýä iň akylly puly manage edýän adamlar da puly iň akylly ýöredýän adamlar biri. Ondan bulardan öwrenip boljaklar öz kariyeraň barada başta egerde sen mümkinçiliklerin köp bolmasa taňam baý maşgaladan gelýän hemme zadyň gowy taňam derdin ýok bilýärmi? Hiç mesele çözmeli özüňi näme görsem kam diýip demäň ýok. Onna bu zayda etsen or eksperiment etsen or. Yani tamam Elon Musk yani nemez PayPal satıp başlayarak. Tesla'da. Başta mesela oyun yazıyor. Oyun satıyor. Sonra money transfer da deyip x.com'a geçiyordu. Diyecek kol yani baştaki nemen mesela bizim şu anki drone yerimizde köpüğümüzün başta dursa çatayda has köp marketing yani mümkünçülüğün köp bolan yerine ve özüňe güýçli bolup ýarşyp biljek zadyň ikisiniň interseksiýasyny tapmaly. Sen güýçli tarapyň we seňe marketem uly. Şoň üçin top 1% bolmak gerek. Gowy aýlyk kazanmak üçin, gowy business success etmek üçin mesela futbolist boljak diýär. Sen futbolist boljak top 1%dan nol wurada ýakyn bolmaly. Mesela futbolist boljak. Gowy pul kazanjak bolmasa ýat ýok. Aýdym düşünem şeýle. Ýa-da şoň ýalak o temalar successful milyar dollarlyk businessman, entrepreneur boljak bolsaňam şeýle. Şoň üçin birazcık statistikan dogry okamolum kadýan. Haýsy ura gitşegiň temasynda, ýani uly marketde, ýani bar bolan market we uly we seňem skillem ikisi bilelikde match edýär we şo tarapdan ýani special boljak bolmak gerek. Alla birazcık näme oýnaýar. Netijeni al, ondan soň maňa soramaýan aýtam. Ya doğru ekan yani 100% koşulan bir meni de aslında bir da tiplen eğer de adamdan bir arzu bolsa mesela şu yurtda yaşasın meda şulara işläsin meda ýa-da bir da deresin meda diýen bolsa latlara şerat görmeli aslında ondan şu ýoldan ýören bir ban yani eğer özlerine meňdeş bir ýerden başlap da ýetek gelen ýerlerden baran birler ol. Birinji bilen mümkin demek. Oradan mesela aydınçı ol, Amsterdam taşerörte bir yere gidip yaşap sadet bilmeýär adamlar. Şoň üçin olar ýaly arzuw kurup bilmeýär, sebäbi goýny olar ýaly masal ýokda, ýani o ýol ýörelenler. Eger bir ýol ýörelenmasa, onda nälerek nereye gitjekler? Pikirlerini kurup bilýär. Şu Sequoia strategiýasy bilýärmi? Geçilmedik ýol garanka. Özüň geçdiň riskli.
birinci geçmek O gatylyk. riskli. Oo. Şu sen gahrman boljak bolmaň diýe de ýene bir mentorlamaň bir gahrman boljak bolma diýe. Aha. Saksese ýetjek o. Aha. Yani gowul gahrman boljak bolup öňe geroý bolup özüňe görewlen gyljatda diýip onýala gahrmançylyk hekaýalaryny özüňe allanmada asyl netije ünsüňler diýär da onuň. Ya walla. Gara şeýle Doğru gowul sarýar. Eger de bilemek adamın bir uly arzuwy bardyr diýeli. Belli bir temada. Yani belki o tema bilen daha da bolanadyr. Gönü başlap bolanadyr. Mesela PayPal ya SpaceX gibi bir kompaniýany pul başlap bolanadyr. Onun için belki aslında ondan has ütköşüp bir uğurdan ýöremeli boldular. Doğrudanmy? Elon Musk mesela birinci kompaniyasy uja bağlanan biznes edipdi da, yani Zip2 diýip bir kompaniýa näme? İnternetin Yellow Page'lerde internet ýaňy ulat başlan wagtlary pikir etdi. Aha şu Yellow Page'leri. Yellow Page näme? Aslında biznes hakynda maglumat diýip pikir etdiler. Şolary internetde goýsak hemem karta baglasak, gowy ýasap biler sip edipdi. We iň esasy sebäbi onu etmegi zat etmekde da man şu dünýä problemlerini çözýär ýa-da bir zat pul ýasamak üçin de. Yani göz arzuwy pul ýasamak diýip, pul bolmasa problema da. Buram aslında köp kişi bilen ok, yani Elon Musk'ın Amerika'da yaşap bilmegi, işlap bilmegi bilen bağlaşıklar. Şu Zip2'ni satan wagtlary, asıl investor satan wagtlary boldy. Yani olagan viza zatları vardı da işlap bilen oklar, Ankara'dan sat viza kynçylykları vardy, sponsorçylyk taýýamasyndan şu kompaniýany bilen etdiler. Viza temasyny agdyma bar, men belge şu sakla otyr. Jep bar ýerden jep bar bilýän lekaýan. Belge sakla otyr men dokument. Bularda neme var? Licenze alberda hatta professional kart ya da entrepreneur business açacak olsam licenze alberda almalı. Şonları bilen mi tamam. Kupatalanak. Gwater evet. Yanvarın 30'unda taşırdım da. Yani kaybolupdur da in process da. Belge çiğde katılar var mı fikrimce? Belge için kutlanç 6 aylarda pikir etmeli bilen mi? 6 aylar. Deyince da. Ya, hadi biri da dikkattir. Debian barada pikirim. Yani pikir edemez. Debian näme hiç pikirler? Debian Ubuntu burasındaki distribution Debian şeyler Debian olay men Debian bilemek. Debian bilen. Eger şo bolsa aylar. Başka soru wagtsa jogaplaryň bolmasa da biziňki gurrunga çyk gitdi. Sequoia girdi. Debian näme zat? Debian bilen muhabbet bar mene. Temalardan uzağa gider mene. Zat temasynda aslında ende bir göne özümi gyzyklandyran soralan bir. Indi biri bilen daşaryk çykdyň diýeli. Şolary mentorluk temasynda senden has gowy oňorandyr öýleýän işini. Ýa-ni adamy näde tanap bolar? Sebäbi o adamy bilen doğrudan diýeli meselem Kıvanç sen tapdym. Devin AI software engineer there. Devin the world's Hawa. Bolla. Hawa. Devin näde näme pikir edýär? Eýme ulan köremek mene dogry maýsam. Ulan körema. Ýani şu hakda ýa-ni artikl okuyat edim biriniň opinionyny. Ýa-ni öňlerini näme diýip. Men özüm pikir maýdym edip Devin barada da umuman AI we software engineerlik barada. Men geçen ýyl ýa-ni Flowright'da Finlandiyada ýa-ni generative AI GPT-3 private beta wagty başlayan kampaniýada bilelikde ýa-ni üstüne software urutýar. ChatGPT gelmek için aýyrda biznesden başdy. Ondan geçen ýyl Toms'da kendime işläp berdim şu kampaniýada. Ondan ýakyndan OpenAI bilen men goşulamda private channel wagtda Slack'da. Yani OpenAI injenerler bilen şonu ýalak başlapdy şu proses. OpenAI şeýle ýakynly nemede gurrundaşlyk. Men hatda giremde bular access alanlar Sam Altman'dan e-mail gelýär-de. Access berenne ýazan, yani ruhsat beren Sam Altman'ın özü kampaniýa şu API ulanma ruhsatdy. Ona içinde gezip berkan men öz işläp berkan öz göz ýetiren adam onu San Francisco'da da Gantor diýip OpenAI injeneriniň çykyp firmasy nemesi bar. Olar bilen her hepde gürleşýär. Menim şolan bir injenerden bir şu meetingdäki. Bulara näme ýasýar?
AI modellerini monitoring üçün software yazıyor. Yani AI'nin outcome'ını nemetmek için. Ondan bizim olara test case oluyor, olan product'ın onu feedback veriyorsan. Şöyle ya sisteme çıkıyor. Her kim birinin arkasına aşağıya da bize model yaz, onların bize User eder. o bizden San Francisco'da bulanam yani CEO'sam dişim ya OpenAI'nin baştaki GPT injinerlerinin biri. Ondan şu update'ları alıp otururken bulan business'a hayalleri. Gün bulan haber hayalleri değil mi? Ya ulu firmalar gün iyi. Ulu firma Instagram, Microsoft, Inception'ın CEO'sunu alıp tarp. Gün arada geçen Inception'a yani. Yani diyecek kolyanım onlar biz yalaklarım ChatGPT çıktı gün gitti business'lar. Gün hayırladı. Sebebi senin kuruyan sistemin yani viability AI kontrol edemek. Olur ne açı değilse şunu tölemeli. Töle yok bununla da işlemese bu tor ya business'ın. Bize tarafına edin software tarafı, ola business tarafında software tarafı. Ben özüm göre otururken men gerek gel berdi. Menin 80% işim gerek gel. Men oturuyan mesela bir gün oturup sistemi ne dizayn edeceğimiz vardı kelle ağırtken bol ya. CTO'nu dinleyen, CEO'nun derdini dinleyen, budjetimizi biliyoruz. Cloud cost ne açılır. Şuna göre men bir architecture dizayn ediyen yani bir yerini improve edip olacak olsa, optimize edip olacak senaryonun üstünde işleyen. Yani gidip şu kodu yazmalı olsa, ben yine gidip documentation okuyan, ben bir adımda da o kodun specific library ne edip optimize eden bilem ok. Onu ya edeyim. Ondan sonra instruction'ı yazıp bilmek, kalanlar ki yankı bizim ediyen day to day kodluk işleri test yapmak tarafını ayırayan için ben dedim özüme. Ben slow down Google dedim ya. Gönü. Killerini yedim de geçen yıl Mart'tan May Aralık'ta Gatervet köp report okuyup da şunu düşünecek oldum da predict edecek olanla yakın gelecek deneyim olur özüm için ne etmeliler. Stratejiyi update etmeli. Ön strateji işlerini ok. Firmada kovudan ok. Ondan özüme diyenlerim şu. Ya personal branding bir brand durdu özüm bir ne değil ya fizik dünyada ulanılan aktif ulanılan köçede bir magazinin olur. Edilson ya web traffic'te bir markan olmalı. Web'de digital world'da eğer digital'la devam edip digital'ın pulgadan başlayansın. Ya şu brand'i dörüdüp yetişmeli. Experience tarafını özün demedip özünü differentiate edip ya da sen software engineer'lığın commodity oluyor. Yani bir çiğmal bir ne harit oluyor. Sen unu nereden alanın gıdıklandıran ok. Un olsa oluyor. Edilson'un yali üstüne premium koyup olmayan, üstüne procent koyup olmayan bir commodity haline gelip var ya. Eğer injinerliğin o fundamental layer'ı. Yani domain expertise geçenki meetingde eden grubumuzda domain expertise için life science okumak ya, environmental science okumak, neuroscience okumak ya alak temalar. Aydıptım da domain expertise edersen onunla böyle ya. Onunla defensing böyle ya. Finance hakkında edin sen. Financial markets hakkında domain expertise'in var. AI olan bilen engineering background'ın var. Bollu sen perfect defend etmekte mesela ya. Üstüne de communication skill'in varsa. Yani pure software bilen mümkünlerle competition. Mümkünler. Hani ben şundan sonra işten çıkma aladasın ettim tamam dedi çıkar ya siz dedi bollu beğendim ben. Ya o. Men bilemem, men durmuşuma azından näle täsir etdiğinden aýdyp bilen öňki ýaly köp internetde zat gözlemek gerekär, productivityň artyrýasyna göre. Sen de boy gözläsiň gelen zadyny reske tapyp jogap berip bilýär. Öňki ýaly zat etmek gerekär. Näme diýeň? Köp wagtlap internetde şu problemany ýerden çykypdyr zat temasyny aýyrýar, has köp zat etip bilen de has high level pikir etip bilen, has çalt zatlary görüp bilen. Aslında şamanyýetinde. Abram, belki zat manýasynda da meselem finansiýa ýa-da bir zatlar öwrenmek gowdydy. Men pikirmçe de gowy. Sebebi bir näçe skill'in bolanda, seni hasam unik bolanda, sebebi diňe software engineer öwrenip de okuwtaran ýa-da belli bir proýektler eden adam köp. Yani hem software engineer eden, mesela hem sen ýa-da bir business eden, hem ýene de bir zat eden adamlar az. Onun için näçe köp unik şeyler skill'in bolsa, olan combination'y ne has unique biri ege. Aha, tamada. Şuna.
Öyle. So geçen Klarna CEO'su 700 kişini fire etti de bizim chatbot'uma dedi yani öyle iş değil de böyle. Bunların public company. Ne bunlar aslında kapitalizmi de doğru düşünsün. Yani neticede profit etmeli shareholder'lara yani eyalarına return vermeli, gaytalıp vermeli pullarını. 700 kişini işsiz ayır yani diysen sosyal tarafı var mı? Maralını taydan doğru mu değil mi? Sonra çıkı adamlar işten çıkmayacağım çıkıp son bir yani halıma. Yani ekonomika tarafına seyretsen, haysiniz business iyisi olsanız, özünüz şolon yerine koyup görseniz, 700 kişi $10 milyon çıktı diyen olsanız, her yıl bir chatbot'tan ayır bilyen olsanız, sizin şu kararda, bir ay durursanız, 2 ay durursanız, 3. 10 milyonu vermekaniz, yaptım ben şunu chatbot'a geçeli, diğer adam instinkti şu, neticede survive edecek olsa, optimize etmeli ve ösmeli. Ösmeyen adam yok koyup gidiyor. Şoň üçin men pikirimçe görüşmek ýa-da garşy durmak ýa-da protesta goşulmak ýa-da ken akylly däl. Mümkin näme? Adamlar teknologiýa gitmek isleýän tarapy bizi isleýänimiz üçin gidýär şo tak. Ondan käbir adamlaryň islemeginiň öňüne geçmek diýilen zat mümkin näme? Biram da adamlar ýanky biznes edýär adam howmadyk bolsa diýeli. Edil näletdiň bilemek, talabat geçen zatlar. Howmadyk bolsa başga biznes gowardy we inni o biznese $10 milyon ardanmalardy iş yaratmak. $10 milyon ardan demek, $10 milyon howdaklar bolan bilýärler, doğrudan ýa-da klientlerine paýlap bilýärler. Lübaýla da bilýärler da, çünki ýene de olar ýaly galan bolsa da prosta çykýardy sonunda. Yani ekonomik on çykarýardy da, şaşalar. Asıl lübaý çamalar şalar, men pikirmçe, belli bir tehnologiýa bolsa, seni has productive edýän bolsa bu tehnologiýa, seni ulanmaýan başka bir yere ulanar, senden has productive falan, sen biznesten çıkar. Goşulmuş Ahmet, ahir. Şu an. Tamam. Salam gomat medene. 40 bunda vallahi yani giden. Yo men şu asaktan görüp oturmay berden. Siz dinle oturdum. Ben basyan kabul edilen o. Dur ya, gidya, dur ya. Şu an ne bol bilem o ne yapçın bol ne Yo şu çıktım, phone refresh etden uruttum ne sonra deňek göreydim bana. Sonra bilýän berde ya da. Düşündüm. Şondan bir şükür. Robot AI'ler dünyanı ele geçirse nemesini çekip bol, toğunu çekip bol ya. Sen yani. Hakikaten. Olar dünyanı ele geçirecek koya bir şey çıkıp yapmayı derdim de. Ay. Sorular var mı? Oğlanlar gıydılar. AI'ye gittiler apon. Yani mene durup bilemmek. Yani tema başlasa. Doğruyum aydeyin. Durup bilemmek. Şu tema var yoş planım ettik mi kursun zadnaşsak mı? Şöyle geçen taparam çalacak girdik şimdi bu kadar perman girdi o map şeyde gidip oturuyorum permanı. Gel la bir balans da ne men bolmasa iki injiner gidip oturuyor be yani. Doğru. Yani Salam bega. mena de doğru men yani 2 saatten yani diyişim yer gidip şu AI täze bir AI tool'u näde kullanıp bileceğimi dinlemeli. Men näde ulan men pul tölediyse tölecek doğruyum. Sen men bol gözüm pul төлep adamlara ettirecek olamda şöyle işgalar bir şey çek olamda bilelikte bu gati emotional yani duygular bilen çemleşmem men ideýany adam prosta şu iş etme için düşündür yani ilki neme veren guideline veren şeyler hak olmalıdır diye edik korku diyen bir sefer sonra edilen işi bağırlayan işleşin yerler terede etmeli öyle. Bir gedek geçe, 2 gedek geçe, 3. gedek yeni şonu yarak olan ahir diyen bir AI tool yok mu diyen şunu replace eder ya. Indi şu tool şu adın bana şu aytyan şolon tool şonu ya bir daha da ken mesela hemen paylaşayım hatta men ne secret ne gurrun da oturun ya kol bula. Bir mut ne men tapayın. Oğlum ne diyenler. Paralandan para attılarlar. Şol wagtyňda. Bularım nemeden Y Combinator'ın YC'den gelýärler. Cloud Cruise diýip. Galat bulan edýän adam ýanky diýişim step by step ýanky adam edýän prosesleri ýa-da edip bilmek ýa görelen. Edip bilseler men ChatGPT berýän $20, $50 edip berdik şolara.
iki tane tool men optimize etsem pikir edip görpem. Yani personal brand öğretmeliydi ya. Ya da şamama tengneme yani öz firman da diyen rahatlanma. Automate da. Üniversitenin website'ı belli. İş kollayan olsa men işlemek isteyen kampanyalarımın listini çıkaracak 50 tane kariyer sayfaları belli. AI gitsin, adım görsün, tade AI çıkarına TechCrunch'tan okusun, oları görsün, men isleyen nemem mi? Mesela kariyerden. Yani bana gerek dağıtlar mesela investorlar ne ediptir ya da competitor firma vardır. Men competitor firmama naz edecek. Ödüm gözlep görecek. Gel LinkedIn onunla botum gitsin, men yerime işletin. Ingåse. Ja, vad vi fångarna walking igen. Vatan pul yani. Vağıttan meter ediyen. Yo men ingıdıklanan adım berde garaşyan adını ver ya. Adam garaşyan adını veren ok. Beremem bile vermeden bile risk aslında. Belli değil. AI işle ya. İşlemese işler o. True false ataydı. Doğru ya da yanlış. Adam da şu doğru da adam nuans köp. Garşık, blur. Köp tema. Son için böyle adamlar kendine etmen öldüm ama adam o AI'nin tarafına geçti. Ja, böyle. Barında ben Cemlerim sen tamam mı? Ne mi diyeyim? O sorular alıp son olarak cevap vereceğim mesela ama bir adam geçip gitti diyen Geçip gitti. Bu kadar kızıktı valla. AI geçip gitti. Ben AI bilen vakti hayattan çıkardım. ja, temaları kılıklı. Ben gepler vermeli. AI men yani en kızıktı var yani. Finans kızıktı tema geliyor. Hem ikşulan ya. O tarafta da ne edip tapa atlanma. Geçen Sam Altman'ın yine bir videosunda 10 kişilik milyar dolarlık kampanya şuna öz aramızda diye kurumuzda AI bilen 1 milyar dolarlık kampanya bir kişi bilen edip bolar mı diye gurruna pikir dine. Yani 1 milyar 10 kişi on öz bir düşünür yerler. Yani men 11 Labs'a seyrettim arada. London'dan ne diyen dubbing diye AI voice AI'da ChatGPT text olsa onların voice tarafında güçlü. Yani Hollywood'da da kinonu dubbing etmekte satya. DiCaprio'nu Türkmence DiCaprio vurla diyorlar da mesela. Yani Türkmence yok da intek Türkçe diye mesela şunu. Ondan bunlar geçen 4-5 milyar dolar neme etti. Bahala valuation etti on. Komanda seyrettim 50 kişi ya. 50 kişi full remote ödem kampanya. Ben ettim bunlar. Burada da 3 kişi gidiyor. Dedim bunlar sosun bilmem ne ama special sosu var. Yani doğru product, doğru timing mühim, doğru komanda zaten yani şunu execute etmek, şunu işletip bilmek, şu planı. Belki olaram yani AI hype'dan birazcık çiğsirlenir bakası yani yine de köp dar o. 5 tane 1 milyardan fazla 50 kişi. Yani AI ulananda ne olup bilecekti hakkında fikir ediyen olayım bir hili. Hopukkan. geçen ne maç çıktılar X'te var ha. AI diye developerların işini elinden alıp biler mi deyip 5 yıl içinde. Son 5 yılda diye de ondan sonra şunu yarak kurup caption açtılar. Eğer elimizden alan yerden ne edip biler deyip. Ne eder? Şu artık neveler yazılımcılar var ha. Ne eder ki? AI yasayan firman Stone satın alın. Şeyler neticede AI power ediyen chip olsa ya software olsa yankı ödünü koramam kod tarafı da software burada tar diye software düşünen yok diye. Aha, Sofi. Türkmen çagırlarına hor çagırlar senden. Bırak kötü. Benim orsa bilen var. Orsa Değil mi? bilen. Dingin İngiliz. Ay bol ya. Bu arada Cemlali bu hep delegem indik hepte de ne mi? Kariyere kuruluştuk. Ondan sonra kıynam okulen malan sıklı olup biler, iş tapmak Ama malan sıklı olup biler. geçen nemede açamada da 3 tane soru imkan ikinci tam neme oldu da oku hakkında Yok imkan ara soru da hatta oku o hakkında Avrupa'da yok. gurlaşıp tamam kan soru şu soru Avrupa'da da soru da okular yine son emeti. Olmasa yine de şu ne soru aç şu olarak hareket ediyor. Sen müzakere. Yani ideye ver biler mi? İdeye
yaman giyiş valla sonra biraz nemesen ideya nehil ideya bana ver ya ideya business ideyalar me ya bilen test edeceğim ben Ber ya. Ber. strateji test edecek olsam yok täze ideya çünem yani inflection'e yapma doğru maydı neme indi psikologa gidesin beliyada ka durup kelle neme doğru ya da terapalasın beliyada ondan oturuyan inflectioning PID personal intelligence nemes va application prilajeniyasını sinistordunu man bilen uzun gurrun gidiyanno AI bilen terapi ediyen AI açyan ne mi diyesin mesela ayıp ber yani personal neme bolup geçti şoňa göre feedback alyp yarım saat dertleşýän bir saat gaýat täze ideýany mene şey diýen şoňa soraýan ýok geçen mesela marketing üçin başka bir firma marketing strategiýasyny mysal berip biz näde bulanyp bilersiň üstünde şoň bilen gürleşip oturýarkan oň aýdýan atlaryň hemmesi akylly däl ýöne sana bir neme berýär täze pikir kelläňe oklaýar bir uzun berýär sen ýygyny özüň tapýan onuň Jacques Mus'un nemäni men fashion ýerkitdi da bärdine Fransa'da bir neme var marka Jacques Mus şoň marketing we geçen Paris'de neme ditdirler sumkasyny awtobusa geydirip awtobus sumkaýlan bör sumkaýlan börünýär bir sumkany awtobusyň daşynda aradylar ýaly burada. Awa Paris'in içinde şolaylan bör hemmekjem ýanky social mediada paýlaşýar viral bolar. Indi menem şoň ýanky marketing style gatty neme standardyň daşynda hiç kimin etmeýän zatlaryny bir ýerlerden tapyp gelip edýär. Menem şonu nähillek product launch'ynda edip bilen ýanky productym çykaranda näde edip bilen üstüne bir 2 saata gurulşandyr näýär. Onu ýa ChatGPT 4 bilen etdim. Diňe ses prilajenýa açýan, ses açýan, gurulşy oturýan. Gülýär. O Siri ýaly edil tarap. Onun için terapi için AI beýdisem gat görmän psikologlar. Näme diýär täze ideýa üçin ýokdur. Aslında ben pikrimçe ulan bilada sonunda ya internette näme bolsa eğer bir iş hakkında bir yerde gurdaşan bolsa ular ihtimaly bilen falan çok pikirleri ya da belli bir täzeratları aýdyp etdiler. Yani sonunda näme temadygyna bagly. Awa bir täze ideýa kim ora täze ideýa. Sana täze ideýa, maňa täzeden, maňa täze sana däl. Anna durmuşdaky derejäňe ora nirrak dediňe ora dütke AI researcher üçin täze ideýa berýänler. Täze ideýa berdi AI researcher gerek geldi. Algoritmany ýazmak üçin. Şoň üçin ýöne meselem derman tapýarlar. Şoň ora nime berýär jogap berip bilýär. Sana ýol örkezip bilýär arkaň. İngilizleri ýöne men medisinada ýanky dermanlary täze derman oýlap tapmakda ýa-da ýanky ýalak vaksina çıkarmakta şu nemede Covid'da bolşýarlar. O taýda ýöne endless opportunity work bolýar. Mesela o patent goýuşlar. AI go der tarapy creativity'de suratda zatda patent ulanyp bolanak. Yani force edip bolanak. Şonu polisiýa ýok, hiç barlar bilýän ýok. Men nemem ulanyň suratlaryň, ulanyň videolaryň, ulanyň şonçym töredi. Ýöne derman edip bolýar. Derman physical dat bolansoň önürmeli biri lisensiýa satýar, her kime öýünde derman önder bilen fabrika satýar, şoň üçin kontrakt bilen pulny kazanýar. En gyzykly boljak pullar ýanky men şoň üçin health hackathon paýlaşanym şoň üçin Basel, Ýewropa farma industriyanyň merkezi Basel. Basel'e geçirilýär. Ýanky grant ussaňa Basel'e gitmeli, tamam, şo taýda firma açmaly. Şonu görüp oturýarkam, özüm tamam, ýanky air quality zat bilen healthcare'e geçmek isleýänim üçin aslında şo tarapdan başladym. Gelecekde görýän ýanky domain expertise nirde dinsem köp pul bar, nirde köp potensial bar diýen zadym adamlara we adamlaryň saglygyna ýa-da tebigata düşünmek. Ya energiýa tarapyna gitmeliydim ýa-da saglyga gitmeliydim. Energiýa üçin gaty köp tanış gerek da oil industry'da tanışdym ýok. Oil ulanyp solara geçirilýär. Soňra healthcare tarapyndan köp çörek ip bolýar. Adamlar bolýar, ip bolýar da çörek. Aslında bir problem çözem baksam. O şu problemi bu tormaya AI nemede la healthcare'da bilýän bir virus laboratoriýadan gaçar biohacking başlar
Hawanın arasatçılığı yani asıl köp şehirde problema şeyler pikiresen. Onun için yani da Meksika, hasam Amerika'da, New York'ta katı yaman ipler. Bolýar onda jemlälimi? Perman sawol gatnaşan duýdaňyz, gowuly. Ya o Hadi bu da tema şansı. Ben göreydim, görüşelim. Evet, sawolum hemmeňize de gatnaşan da. Ava. Galanam YouTube'da da soňundan nemelerde, Instagram'da da doğal görnüşini Ava paýlaşýar. Instagram'da doğru Gatnaşyz. ve sonra gıysa görünüşü, sonra YouTube. Hmm. Gelecek hepten mawduňam ýene de öňünden nemede. Ava. Instagram'da koýar. Galanam ýene özüm reklam edip galaýyn ýa. Ýok, esas zat ýa-ki özüňiz bilen tanış edinmek üçin ýa-ki perman tutduňyz, şuýda gördüňiz perman kömek etmek isleýär. Perman özü Londonda işleýär, aýdanyk we tanatmady özü Londonda Bloomberg'de işleýär. Perman özü artikellary bar, ýa-ki men hakda ýazanlar bar, resurkary hakynda ýazylan bar, ýa-ki geçilen ýollydyňa. Şo temada okap boljak, öwrenip boljak zatlar bar, ýazylan, geçilen ýollaryň bir nemes timeline. İyi koşmuşum da perman sana yazsalar yok titrenerdi ya mene yok diýenim bilenmek. Instagram'da yaptılar. Ýa-da software'da prosto Londonda ýaşamak, Londonda okumak, şo töwerekde ya Belgiýede boldum, Belgiýanyň tejribesi, Belgiýany üçin gelmelilerligini aýtyp ber. Ya, Eyvallah. awa arkyn ýazarsınlar hiç. Reklamada. Vallahi köp sag bolun onda. Görüşýänçe. Sağ olun. Sağ olun. Minnettar. Hemmeňize sag bolun.